Terenni, ana howlurla. Oğlanlar, çaltırak gelin. Howurtga yetip barýar. Ýüzümden kalma. Men ýokary çykmany gorkýan. Men gorkamok, döwlet gorkýar. Haýdy ötdiň. Aňyrdan gurjak barýan ýaly. Ýok. Gurjak değil. Sağa ýaly. Barwa, adamlar habar edin. Bolýar. Melingmer. Merdan. Tur oğlum, tur. Ece. Sen mi? Merdancan. Qara der bolupsyňly. Ya näme? Ýene şo öňkü düşmi? Ha? Hawa. Ýene qara bas Ece. Şol öňkü düş. Öňkuaka. Men algap bir geleýin Ece. Getireceğim el kırma vereyim. Mama tarafım aleyküm. Mama tarafım aleyküm. Oğumu yağdaylanlar. Hadi gel oğlum. Tağamanı ördüm bana. Hawa mama. Batımca giyip çıpalı. Ay tuğle Men babam canım oğlan. Ha? Men mamam canım oğlan. Hani mamam bilen bir sararmış. İnca alırsın deyip ana dedi. Ananı gayrim değiştirelim. Ece, men yoluştum tayar mı? Tayin ya oğlum. Sen arkayın iyi verin. Noç bol. Ben onunla gittim. Oğlum. İyi ben içmedim de. Yiyeceğe kalmayın Ece, ben gideyim. Söyle oğlaş. Yerden ağam, penceğini alıptır. Sağ ol ceyim. Da. Muňa terede. Müýnüm mardyr öýdenok. Mejegim şunu Allah ýygnak goýsana. Merdan, sen o güýdüne hakkuna karlayan. O bize gelip gitti. Näme? Hasan. Sen şonu ýaşa gidipdin. Biz sana can edemizi, sen ýene de 3 günden gelerini etdin. Howa. O gecem bilen uzak wagtlar gürleşip, soňam ağlap çykyp gitdi. Ece. Şoňa diýen zatlar dogrymy? Sen nire tokulýan? Ýuwulmadyk çemçe ýaly bol. Ýok bol şerde, gözüme görünmedi. Mama! Gıydın
ýene de maňa azar berýär. Oğlum, o güýdi gelende sen ýaşdyň. Siz näme üçin şu wagtda çenni maňa hiç zat aýtmadyňyz? Wak oğlum. 3 günden toylar boljak bolup duran maşgalaň toyuny bulaşdyrmak gowluň alamaty däl ahiri. Olar ýöňden adagly bolan bolsa, iň bolmanyny saňa bir aýtmaly ekenne. Oğlum, biriniň toyuny bozmaklyk aýypdyr. Ece, iň bolmanyna maňa bir duýduraýmaly ekeniňizde. Şu zatlaň anagyna bir ýetdiňizmi ödi? Yetdim oğlum, yetdim anygyna. Ece, näme diýäňiz ay walla? Mene hayran. Maňa aýdaýmaly ekeniňizde Ece. Heýem ejek saňa yamanlygy bolmy oğlum. Bak, maňa ýamanlygyň ýokdugyny bilýän Ece ýöne bu zatlary. Mensiz çözmürler ekenne. Bağışla meni oğlum. Men saňa gowsyn etjek boldum. Bu näme? Salam Merdan. Bu hat saňa ýazan hatlarymyň içinde iň soňkusy bolsa gerek. Men ýüregimi daşa baglap ilkinji gezek siziň öýüňize bardym. Ejeň sadadan ýöneki gowadym eken. Men siziň öýüňizden gelin bolup girip çykaryn elmidam arzu edýärdim. Ýöne nisibemde ýok ekeni. Bağışla meni. Sen gowy oglan. Alnыңdan gowy çykmagyny arzu edýän. Saňa bolan sevgim men ýüregimde baky galar. Bara seret asmanyň ýyldyzlaryny näme owdun? Hany beýleňe seret ýokry ýyllary. Aşkyň bolnar asmanyň ýyldary. Şeýlemi? Ötken ýyllaryndan madama bileje. Bileje. Hey! Ya diýäňiz muny? Kim ma ýokarda? Kim gasyrdy? Awy, Gülsen kimi? Wah, men bu ýerde käýä durmuň görgüli ýaraksy ekeni. Gülsen kim agyz? Yok, Gerekmi? gerek gel, özüň alay. Be. Men mun näme deýäňsene? Bor, sağ olun. Hudaýa şükür. Ýene, men şunu aýryň diýip näçe gezek aýtdym. Başladı valla. Gel bakalım. Terede o mutat yaradı. Ay seni yertlerdim o. Şoň üçin men ne? Akmuradım buradan bir ya otur ver yere. Yal kaptan,
Hava tuveleme oğlama mektep oturdu. Mektebe oturdu tuveleme. Mektep oturan bolsa bunu yukarı kucağına verelim. Çeyni mastağa demettik. Arsını kollap oturuyor. He? Ay arçın kollayan bolsa yok deyip bolmadı ama. Aho yalkap çari. Näme kıssanı verdiniz? Han ha alin al meydanı. Entek görüş gidip dur. Han görül vakali. Köşökül duyan al bilýär misin oğluya al bilen ok. Entek ho bayram pelwanım var ahire. Bayram pelwanın karşısına çıkıp bilecek pelwan var mı? Ha? Näme dümýäňiz? Han gayrat olun gelin aho. Bu ne adamlar? Bayram pelwan bayrağını berämeli mi? Ana men çıkayım. Bunu pelwanca sen şu doğum geyi vakali. İkidinin bu işlerden de görünüp dura. Nerede tutuşturur mu? Orada mı değil mi? Başladık onunla. Ver bakalım. Ana. Kapbereken. Oğullar değerli. Gördüm o yalkan oğlu. Gördüm. Hakiki pelwandır. Aho on tamam şehre oku dip şu yerde de qala yamışlar. Köpüsü. Ya näme diýer etdi? Yalkap. Şuňa diýanyňa can var ho. Yalkap. Okudan soň şu ýerde galaýmyz, ne bir bol. Dura şoň yal Ay ýagdaýlar. men oň alyjy oğlum yoktur. Ay oğlum. Ay. Hov kaka. Gel hov Pelwan gel ho. Barya. Gel pelwancan. Hov kaka. Pelwancan. Ha biz seni Aşgabat'da okur. Sağ olun. Okoro kucaya. Aşgabat'da ho. Beğenir mi ödür? Ay oğlum beğendim. Yöne Pelwancan o yerde ilek belek seyretmesin. Akın olun çağıra. Ay dur ho. Başta bilen bar şey diýär. Bar şey. İlek belek seyretmeyin diye. Yok be çağıra. Oğul doğrudur. Doğrudur oğul. Baran işin bile ol. Bar. Ýangam ýylyryň bolsun. Ben han oğul diyecek zadım helcerip diýgin. Men olor ýal çaltak atylja oğlum yoktur. Ha yalkap onun tek wagt görkeler ne diýip bolsa. Ya. Kaka, Oğlum. meni ana uğray berje. Boşa gelip boşa şaýnyydym. Sag oturun kaka. Sag olun. Uğradın mı oğlum? Gitsen sağaman var. Bilim almak katı kovzat oğlum. Yönü çopan oşunum yadından çıkarmagın. O da. Mena tam fakir çopan ni. Han ha, sena tanım çopan. Tuğulemi aramızda sen yukarı bilme hevesli. Arzulun hasıl bolsun oğlum. Kaka, ovamada bilimli yaşlar gerek. Doğru malam gerektirli yönü. Hurs üçün. Bor oğlum. Bar atan bilen hoşlaş. Bolya kaka. Ata, Ya Allah. Uğradın mı oğlum? hova ata. Tağaman oturun.
Sagaman var. Bolýa ata. Kaka? Kaka? Hawa? Salamu alaikum. Ha yok, işine giden mi olaymasa? Men oğlu. Bolya. Bolya tavarım. Alo. Gece. Kovum otuyor musunuz? Hava men öýe geldim. Ýöne kakama öýde ýok, eni işte öýdän. Oýaraýdym oğlum. Salamu alaikum. Wa aleykum selam. Ýaşmy ýagdaýlaryň. Hudaýa şükür ýaşy. Arma awry. Bar. Geç otur. Gowum oğlum. Şükür ýaşy. Nähili ýagdaýlaryň? Hudaýa şükür men oğlu. Ondan oğullar nähili? Mamam babaň dagym gowmy? Hemmeti köp dowaý salam aýtdylar. Salam iýerenim, getirenim, sag bolsun oğlum. Uy, ýogda mene okuw ýermäge geldim. Okuw? Hawa. Ay goýa. Aýtyna. Şu halkara atnaşyklar institutyny tapşyrdym. Ay berekella, tuwlama ona oňar aýtsan. Garramsyň ejen kimle seretmäge de adam gerek oğlum. O kaka. Uy ýoksa da son kuwatlar bir hil. Ay kaka. Okuw tapşyram soň okumaly zatlara köp. Wagtym az. Oň üçin öýden çykmany okuw taýinlandym. Bir ýerden algamaga çykýan nämetem öýdenim çykmadym mene. Yer bolýana. Alo? Ha, Meretsan salam. Ýagdaýlar gowmy? İşler gowmy? Ay, biz gowlu. Abada? Abada menem gitmeli. Awala, bilegi bertegen bolarla. Awa. Ay aňarda biziň bir ulu guruluşymyz bar. Hökman kömek edersin Meretsan. Aha. Bolya. Baronna. Jaňla şart bolya. Yer näetdiň iýişdiňmi? Hawa iýişdim. Çay goýarym saňa. Hawa şeýtana. Bilece çay içeli. Bolya. Alın hani. Salam oğlum. Salam. Tuval weliniz näçe? 4-nji belgi. Salam oğlum. Sen tuval welgi? 2-nji bel. Vay goý. Eýem sagalaýdyňmy? Gülüňe näýdi durandyr? Han beýit durmagy taýaryn. Mene sen tanamy? Köýten nawlary ýurdumyň gözel hem täsil künjekleriniň biridir. Bu ýerde dünýä belli Şeýlede Türkmenistan tebii waýlyklary boýunça dünýäde iň bir tanalýan ýurtdur. Dünýägärlik bizde bütün huduklaryň biridir. Ölemeden Teýnaga gowda taýýaran. Berekella, dowam edip.
Haydi be. Garaşdyrlyk ýyllar içinde Türkmenistana binagarlyk sunmaty. Hatym uly gerime iyi boldy. Owa. Alo. Ece. Oturduğunuz mu sağaman? Kutlap bilersiňiz. Bolayıptır oğlum. Mutlu olsun. Owa dräder babaňa berýän. Dur. Merdan mi? Hov! Tuveleme. Bolayıptır ola. Kutlayan oğlum, kutlayan. Häzir mamaňa geçirýän. Alo, balam, kutlu bolsun. Senden tamamı şeylidir. Bolya mama, menden hemmesine salam aýdyň. Bolya ýagşy sag bolun. Bolya. Taýar bolun, ılgaň. Häzir bağlar nedi? Bokurdok, ikinci. Bokurdok, Ana ikinci. çağırýar. Men häzir. Kaka, salamu alaikum. Pelwanjan taglykmy, tagurunlukmy? Ýagdaýlar gowymy? Nime sorasın? Haýsy bölümne girdiň onsoň? Pelwanlar bölümne diýe. Bolayıptır. Pelwanlar Alayt oglum, yine pelwan bolmaly sen. Diplomly pelwan ýene. Nime? Owa kaka. Netip bolsa? Owa. Sen o wagtda bizden miýdin ölenip bermansyň? Hawa, tapşyr şonu. Ay Ece sülenim gürlesin. Pelwança, gowy oglum. Tagaman geçen bolsaň bolýar. Ay haw diplomly pelwan boljak. Edi var. Netip bolsa ha baxym oglum tagçylyga da gitjekdir. Bu dolar bilenim gürleşdik. Ähli ratlar gülýär. Bolya. Bor Ece. Sen haçan geldin? Özüň bäýärde bolsaň gowy boljak da oglum. Baramsyň gürleşerse. Bolya. Bor, sağ ol. Öýdäkilerim köp salam aýtdy mähri. Elinde öýjükli telefon waka. Butga ýerip gizlenmek näme gerekdi? Mähri. Dogry düşün mähri. Dogryň aýdaýmal keninde. Mähri. Ece, men tinagdan geçtim. Hawa. Bolya, barar, bor. Vay! Oy! Anha äýnegin. Näme boldy? Bir ýeriň agyrtdy. Bolan zat ýoklu. Perman, ýagdaýlaň nähili? Erwetdäl.
Bak tanam o. Şeýlemi? Agy diýene nire barsam öňümden çykyp dur da. Halis ýüregime düşdi şol oglan diýen adam ýok. Meňe Halis başym çaşdy. Huway bir zady borlagy. Han görel näme tapaklar bar? Hawalagy bu näme tapaklar bar? Göreli ütgen bolaýmasyn goý? Göreli hani göreli. İlkinji tapaga siyasat. İkinji tarih bilen halkara gatnaşyklar tapagy. Göder, yeri toydan haşol oğlunna. Uy, Mirdan. Olay men sınıftaşım Mirdan lagay. Salam Mirdan, senmi? Tanaman Göder senmi? Hawa gowmýa daýlar. Gow şükür. Sen şu 9-njy sınıfta o wagt gidişiň ejen kakaň dag bilen. O bolup olaýdyň tene. Hawa, ola şeýle. Agay, Bahar gelle. Sen goşgulaňy bir tenidem ýatlaýat Mirdan. Sen hentegen goşga goşýanmy? Hawa elbetde. Ýöne oşulaň bar söýgäwürli gitdi. Bilýän Mirdan, okaýakak barym senden göçürýärdi. İnglis tili tapakda. Öyle zatlarım bolýar. Hawala. Uy, ýogsa da gödel. Joraň bilen tanıştyrsana. Joram, Bahar, tanış bol. Bahar. Bahar. Bahar urunna ýad bolaýamy? Gyş bolýar. Gitme canım bağıtımdan kalbim ananırmın. Sen bu ömrü yaltıdan aydısın ananırmın. Tağlayım acap keşfine ah ah aşkına. Sen kömrüm kuşuna hanisim ananırmın. Sensiz asla gerekmez canisem ananarmın. Başardığın bağıta ferman onmunum seni görmem. Ceverinden bağrım geryan gandisem ananarmın. Tağlayım acap keşfine ah aşkına. Sen kömrüm kuşfine handisem ananarmın. Sensiz asla gerekmez canisem ananarmın. Kaka, sen nerede? Şumat konsert tutarda idimden gelay kaka. Bolya kaka. Bolya. Bahar. Bahar dursana. Bahar. Bahar. Yükler gelme. Häzir men oglanlary uğrada aýam. Haşy ýöri. Bolýa.
Bolya. Sen onunla yüklüğün uğruna çıkıver. Bolya. Yaxşı onda sağamanmarın. Alo. O Mirat Taş. Ha, Hudaya şükür yaxşı. Avvalo, şu binaların yanına aylanıp Bolya. Şun mu? Bolya. Barmadan olmadı. Yok man var. Bolya yaxşı. Ha? Bolya. Selamun aleyküm. Kaka. Ha? Öýdüňi diýersene. Salam. O näçe? Salam. Tanamayan ýerine barsaň bir hillämi? Ya tanamadan tanış sorumda. Hani yor? Oňam ýeke jagydy ba. Salam. Öýdüm talip. Akıllıca, edeplice. Kakalık mı? Selamun aleyküm. Kaka. Hı? Ýöne dostum gyýdy bilen tanıştyrjak bolup aladalanma. Bar oğlum. Maňa da dogry düşün. Bolya. He, geldiňizmi tügeleme? Wa aleykümselam. Selamun aleyküm. Ýaxşymysyň? Anama geçelin. Geliyorum. Geçin. Bakarsan, yine de kadırlı mihmallar. Salam Bakarsan. Salam dayı. Doğulunun kutlu olsun. Sağ olun. Bahar men mihmallar garşalay. Bolya, bir de mihadır var ya. Bahar, merdandan haýyş etsene. Aýdym aýdyp berdinle. Bolýarmy? Oy dursana oy. Bar verelim. Inne bar berse mor kaka. Gyýdym kakyn nerede? Bar verin kakam içindedir. Hakatynyň nide turanyny bilýärdim, gowulýan ýörüm. Emme sağlıkmıdır? Hawwa, Bolýaly, Hudaýa şükür. Ýaňyrda boljak. Bahar. Doğranın kutlu olsun. Sağ ol. Oğlanlar, menen edip boda şu Tomfun ilkin jaýlaryny awada gitmegi meýilleşdirýän. Sebäbi inniki okumy öwtümine çenni şu sport toplumyny ýetirmellidiler. Sapar Gelliewicz. Menem şu Tomfun ilkinji mögtümine awada gitmegi meýilleşdirýän. Gatowy. Ýanyma da gyýdymy terjimeçi edip alaýdym diýen. Muňa olam terjime edip bilýändir. Uy howa, terjimeçi gerek bolsa merdan jany mekde bilýän. Gatowy. O tuwlamy şu okan nurlaryna Angliýada 4 ýyl ingilisini okap geldi. Habarymyz barla. Özümiz uğratdyk ony. Menem alkydyň howna harşy orunla teretip berer. Baka ay vurman doğmuş yar bu gece aşka gark bulundurmuş nur bu gece baka ay vurman doğmuş yar bu gece aşka gark bulundurmuş nur bu gece şükür kılyan Tanrı'yma geldim aşkına tağıma bin dünür yanıyla dar bu gece gözlerimde vasfım sözlerimde can sever ya sevgi oldu özümde gözlerimde vasfım sözlerimde can sever ya sevgi oldu özümde. Tez artık göz
yanına. Aç yüreğimi yarılda, yürük aşkın dağına. Çir bu gece, bu gece, tıkırtık koy yanına. Aç yüreğimi yarılda, yürük aşkın dağına. Çir bu gece, bu gece, şükür kılyan Tanrı'ma. Geldim aşkına tağrıma. En dünyalar yanıda dar bu gece. Gözlerimde vasfın sözlerimde, can sever yar, sevgi adi gözümde. Gözlerimde vasfın sözlerimde, can sever yar, sevgi Tätin ýagdaý boldy Bahar. Hawa gaty tätin. Asal sen berada taýşyň gaýdy keniň. Senem taparaga mı ule keniňe? Hawa. Haýrany halaýmaly. Hawa. Bilýärmi näme? Bahar, men sana köpden bäri bir zat aýdaýyp berdim. Ýeri, näme aýtjakdyň? Ine şu gözel görünüşde iki çak wagtymyz. Sana öz duýgumy, söýgümi duýdurmagy arzu edip berdim. O nähilikçek? Biz bu yerde iki çek değil. Kim ma başga? Han ha Aycan va, yıldızlar va. Olar bize seyrediyorlar. Ola şeyle. Onun olur ikimizin söýgümize şaýat da. Gelme olayma. Yoksam gider. Bahar, ben sana bir goşuk aýdyp bereyim. Duran yerinde aýdy ver. Golaylaşman aýt. Bolmasa Bolya goý sen diýenim bolsun. Bu setirlen sana yarajagyny men bilýän. Sebäbi bu şu diýsen ajaýyp. gowarsa aýday. Onu dinle. Gözlerimde vasfın sözlerimde, can sever yar, sevgi adi gözümde. Aşk denizim mer, kanıpta ondan kimler. Bu gece güzel şenlen, aşk denizim mer, kanıpta ondan kimler. Bu gece güzel şenlen, gözlerimde vasfın sözlerimde, can sever yar. Salam, gurgun musunuz? Salam.
Uy, Bahar sen näme işleýän bärde? Ay sen berde näme işleýän? Men ilki soradym senden. Mine terjimeçi bolup kakamyň ýanyna seminara geldim. Ha, şeýlemi? Hello guys. Hello. Where is the room number 45? Next. Thank you Next very much. Thank you. Thank you. Welcome. Menim bu ýerek sen ýal kakam bilen seminara geldim Bahar. Beýle bolsa, menem awada seminara gidip barýan diýip aýdyk gaýdaýanda bolmadymy? Ýöne şu sorawy menem sana berip bilerdim. Gyýdyň otugyny ýermek aýyp bora. Seni göresim geldi Bahar. Utananyň okmagdan bolşyň nähili? Kakam eler çykçal. Gyýdym? Ýöne. Kakam, gir bolmadym. Ho, kaka. Mümkinmi gyýdym? Nirde sen gyýdym? Berde men kaka. Ha, şeýlemi? Men açarmy alypdyryn. Bol, gelerik. Çık çalt otogdan. Häzir ýene kakam eler. Bolya, onu kenarda görşäýär Bahar. Çık ay çaltyra. Gelersin gerek. Oy, bolya. Gyýdym. Kaka. Naharhana giýjak alaýma. Bolya kaka. Wagtyna baryn bolýarmy? Giýjak alman barar. Garaşýan gyýdym. Inni bir çık çaltyra. Bolya, onu Bahar sawol. Bolya sawol. Kenarda garaşar. Bolya diýdimi? Garaşýan onu. Boho, taýyn eken abi. Hani, sapar geldiýiç. Bey, ikimiziň bilyard oynamadığımızda da epesli wagt bolaýy diýdi. O diýäňe şeýle merede taýyç. Şeýle bolsa, hanonda başla. Görel wagt. Ýönetem utulan ödegin köp bolupdy. Geçen sapar sen 4-2 bilen utulanyň ýadyndan çykdymy ýa? Ondan ýok edek. 2 ýerlerine 6 döwü. O utulanyň ýadyndan çykaraýdyňmy? Yer bolýarly. Hani, oýuny başlap goýur wakaly. Sen bilen deň bolmaýyn. Çöplönne şaryň. Ay, sağ ola. Duruşuna şar çöpläp bermeletdiň sene. Cemali kömül ahvalım gözlüm aşka şümen dünyadır mana sen menim teliyim sen men ıkbalım gülgünümü yıkmak nedir mana çatan var mı bu sevginin öňünde ilki häzir soňuk wala ýürler anarman sana sevgim köňülden sense geçen ömür arýadyr mana gökkesin denizsin al giysin aydım sar giysin güldi saçarsın yalkın sen bir hak giyinip bolarsun batım bu arzu ebedi kimnadır mana Bağlanam. Siz berde miydiniz?
Men sizi gözläp bütün avadan aylanıp çykdym. Gözel gowum ýagdaýlar. Gowy, Hudaýa şükür daýy. Tüwel. Sag bolun. Neme? Gaýdym. Men sen bilen iki çäk gurlaşajakdym-da. Kaka şu wagt ýerurmy? Ay ýoklu gaýdym, ýoklu. Ýöne kelläme bir pikir geldi-de, şon sana aýdaýyn diýdim. Uy, bolýala Bahar. Kakan gerurluk döremese gürleşip diýmedi. Gaýdym. Men sana hükman bir zat aýtmaly. Ejen pahyryň bolman soň. Aýpy gara durmuşda gaýdym. Eger şunu men sana aýtmasam, sana düşünýär ýal adamam ýok. Kaka, men sen diýeniňe düşünýän. Ýöne ilk okumur toraýynma. Howa gaýdym. Okuwyny tamamla. Okuwyny tamamlandan Ana, soň. indi düşünýüşdik kakamjan. Maňa gödel garaşýa. Helwan. Dost, bu çelle. Görüň ak tolkuny, oçup bolmuşam. Oýdun oňa gerek. Ay, özüňi dibersen aýtarma. Borlay senemay. Perman! Dur Perman! Dur diýersen Perman! Yüzü bilen ağa, nire bakyan. Hayır aşık dur. Bahar. Onda birinkiler bar versin mi? Geliversinler. Salam Mehri. Seni göreynik geldim. Meni görüp näme etjek? Beýtmek näme gerek boldy? Men saňa şeýlenen ýadym. Sen owada da halaş biren gyýdyň bar ekene. O görgülünim ağlamak gerekmidi? Yok Mehri. Men bu gedek yeke däl. Ejem kakam bilen geldim. Vay.
Ay ýaly, gül ýaly maşgala. Wah, saňa dönüýün. Senden aýlanaýyn can balam. Merdan, ol edebiyat akşamına okan hoşun aýdyp bereydi. Men sana başga goşgy aýdyp beraýyn. Aýdaýynmy? Bolýa, aýdyby. Söýgi. Sana baglap ıgrar bu ähdim. Ak baharlan sehrasyna düşmüşem. Käbelik söýgüniň meçhitlik mehrim. Haka udan mehrabyna düşmüşem. Ýalyda sen ýaşlygymyň ýadymyň, nedir senin huzurunda ýalygym? Öz-özümden, täleyimden tadygyp, galawutly akbaryma düşmüşem. Merdan, innigi jemoli öýe gaýdaýyly. Ýene bir az oturayl bahar. Nähil gözel akşam. Bolýala Merdan gidäýelli. Kakam şu wagt nirde kem diýip ala diýenler meni. Gidäýelli Merdan haýşy gel. Kakaň men ýanymdadyňy bilýändir. Ýok, bilenok. Ýöne kakamy dost bolany bilen öýe giçbar bermelimi? Geçikli bolmanmy näme? Ola şeýle. Ýöne ente gatky işdäle. Eger kakaň sen men ýanymdadyňy bilse onu Merdan janyň ýanyna bolsa onu men arkaýynla diýerdi. Şeýle gerek bahar. Bolýa. Men gitdim. Bahar, nire barýaň? Bahar dursana. Merdan! Merdan! Salam Elik, salam. Baharlam, gurgunmusunuz? Otursan tamam. Bide ýetigmedi gözläp geldi. Garynlaşyk. Men netede bolar ýalyk ýygy ýok. Onsoň men bahar janym gaty ýaş. Ol entek okuwuny gutarmaly. Asyl toý etmek niýetimde de ýok. Gaýrat ediňde ýetiňiz başga ýerden gözläberiň dogonlar. Bolýa sag bolun. Sagaman mara. Sag oturuň. Şeýreklädiňiz Ýok, başga işlat gerek, gel sag bolun. Bolýa. Bugün näme ýüzüň salypla? Hoşlaşmagy elenimeň diýen bir hili. Merdan, men mun saňa öň aýtmalym. Men çağırykdan inem Kemala getirdim. Nemede Merdan? Şonu çağırkan inem men birine berjekdik bilip edipdir. Onu haýynnem şoňa. Men durmuşa çykarjak bolýarlar. Ulan tanamy ol meni. Hawon soň näme etsem diýär? Men bilmedim de. Nädip enemiň ýüzüne geljem bilen o.
Mine gitjek onu. Bahar. Kaka çağırdın mı? Çağırdım mıydım? Gel geç otur. Kaka, aladalı görünýäňdi. Kıydım. Men sen bilen öňrekden mer gurrun etjekdim. Aýdyber kaka, dinleýän. Inni 20 yıllar. Ýejem pahyryň. Biziň aramyzdan gidenne. Sen ýejeňe bolan söýgüm üçin men şu neçeli öýlenmedim. Ýöne ýekelik. Men özüme wagt etdim. Seni durmuşa çıkarıp, bagtly pursatlaryň görüp monsoň öýlenerin diýdim. Kaka, bu gurrunlar näme gerek? Men şonsuzam saňa hormat goýan, sylaýan. Saňa hormatym ulur kaka. Şu hada çelejim ýoklugyny bildirmedi. Inne meni odatmajaňy bilýän kaka. Sen näme diýsen, şolam bolar kaka. Egerde sen halaşýan ýedim bar bolsa, onda men Yok kaka. Sen diýenim kanunlar. Caca, sen diýer bolan bolsaň, ýagly zat başgaça bolardy. Hormatly mugallimler, halipalar, iny haşy görýän sport merkeziňiz dünýä ölümlerine laýyk gelýän öz bolşly binalaryň biridir. Görşüňiz ýaly bu bina bedegi boýunça-da, guruluşy boýunça-da biziň milli aýratynlygymyza laýyk gelýär. 10 ýaşgatda bu bina gözel paýtagtymyzyň görküne görk goşar. Sag bolun. Yedigenim 7 ýyllar, 7 göçer 7 gonar, sanasaň sogaw bolar. Yedigenim 7 ýyllar, 7 göçer 7 gonar, sanasaň sogaw bolar. Yedigenim 7 ýyllar. Men sana bir zat aýdaýyn. Men şu wagtda çenni öz duýgumy sana hiç aýda bilmän çekinip ýördüm. Näçün? Ay nemede? Sen maňa ýok diýersiň öýtüp gorkdum. Men sana ýok diýdimmi? Onda meni bagtly adam ýok da. Onda men kakym ejeme jaňa deýin. Bolýarmy? Size sağçylyk artynlar. Bolýar.
Taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn. Ömrüňiz uzak bolsun. Goý çağılarymyz olaryň toýuny görmek kimde de miýetler etsin. Olar ulalaryna jüt bolsunlar. Bolýa, şeýle bolsunlar. Balacığım. Sağ olun. Sağ oturun. Ýör oglum. Toýda görşeli. Merdancan, gaty aladaly görünýäňle. Mamaňa aýta oglum. Hawa mama, aladaly öde. Bilýärmi näme? Men kijijikkä halat edeni gaýdym, şu bahar bolaýmasa. Mama senen barp göräýdi. Bir ýyl sen marsaň iş bitäjek ya Allah. Bor balam, meňem islegim şoda balam. Salam Eli. Alik salam daýza. Näme? Meni tanamadyňmy? Ýok. Hani gowja teret? Ya agtyjaňy durmuşa çykaraýdyňmy? Daýza, asyl sezmediňiz, gurgunmasyňyz, oňatmasyňyz. Ýörüň öýe girelim. Girin içerik daýza, girin. Bir jigem üýtgemensiň dägiz. Owadanlygyň ýitmendir. Adam pahyryň öýde üýtkese-de gözler üýtgemeýe. Men sen gözlüňden tanadym. Bir köňlükde gelinim gudaçylyga gelipdir. Agyz, olaryň ýyllaryna gaýtaraýtsyňa. Asyl sizinkilermi dolar? Wah, ola bilinkiler. Tanamanlaryn, tanamadyk sylamaz diýipdir. Ola. Mene boş goý beresiň ýoklygy. Wagt doganjan, şo berilen wadadan soň şo garaşlyk oturlanlar. Galanam nesibedir. Baharjanam dinläp göreli. Hawa dinläli. Ynga şu suratan Baharjana görköz, soňunam görüberer. Men bilmedim. Häzir. Ine men razy. Eger şuly bolan boljak bolsa. Wahy. Balacığıma döneyin. Can balam. Baharjan. Men ahir arzuwma yetdim balam. Bahar seret. Ýadyňa düşýärmi? Biz hol depe çykyp arzuwlar edipdik. Hawa, ýadyma düşýär Merdan. Gowy arzuwlar edipdik. Ýör onna. Cemali kömül ahvalım
aşka men dünyadır mana. Sen menin teleyim, sen men ıkbalım. Gülgünümü yıkmak nedir mana. Çakan var mı bu sevginin önüne? İlk hefer soğuk bağlı örüler. Anılarımın sana sevgim köngüllen. Sense geçen ömür aryadır bana. Gök giysen denizsin, al giysen aydım. Sarı giysen güldi, saçarsın yalkın. Sen bırnak giyinip bolarsın batım. Bu arzu ebedi kenardır bana. Bilenlerin öğüttüm sevgim önüne. Nerkes gülüm mehir velin bakana. Senin için ayak yürün sözlerim. Ürkün boş değişti gitti dahana. Mehri, dursana. Mehri. Kaka sen neredir? Konsert bir ayyam kutardı men boşadım. Evimden gelayda. Mehri. Yadınız şen. Senem şey edip men yerime düşüptüm. Ha, şey dip durmuş, qaytalanıp dursa bu orada. Vat değil men gatı kene yerime düşüptüm öyle. Wagt bilenle yönü birden söýýän nämek aňsat däle, dogry gerek. Howu, ola şeyli. Elbette.